السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله ذو الجلال، الله تبارك وتعالى بارسامدن اتيان طاعات عبادتlarımızı ve hayrat hasenatlarımızı ve öyserde etiyen muhabbetlerimizi ve hayır dualarımızı öz azamatlı dergahına kabul ve makbul eylesin. Ve hemmemizi öz il halkımız veren, ova kardeşimiz veren iki dünyada saadet ve iki dünyada gönülmek ve iki dünyada felah versin. İnşallah bir gece Sure-i Felak'ın yani tefsirini aydıp da eştirer. Yönü onun sağından bir Mahtumul İşan'ın da yani kavul koşkularından bir bölümünü inşallah okuyup da eştirer. Bir guman yandir. Ertiri okuysan namaz-ı bağımdat, ruz-ı şeb günahın bir guman yandir. Beheşte uğrasan yolların avad, içinde dört arık abiden gandir. Ertiri okuysan bir dört çeşme var beheşte, dört tane arık var, şondan seni kandırır deyiptir Huday Teala. Öyleni okuysan, üzersin qardan, kabuldur Allah'dan dilegen ardan, beheştin kafasın açar dört fardın, öylenin dört reket fardı, kafasın açıp gülşen tahtını mindir. Allah'ını çağırıp dursan seherde, hak bilen arada kalmagay perde, dört fardı okuysan namaz diğerde, ikindi namaz, alimler namazın hadisin ender. Akşamını okuysan şeytanlar ağlar, akşamını okuysan şeytanlar ağlar, göğsüne daş vurup sinesin dağlar, davudakın kafasın üç fardı bağlar, sabretsen içinde odunu efendir. Yatsı otur okuyup etsen serişte, yatsı otur vacip koşuptan okuysan, senden razı bolor konup ferişte, akı berca yetsen her bir revaçta, hayrını baş edip şerrini finder, mahtum guli seni koymazlar baki, bu dünyadan hem bakış kesmeli. Mahtum guli seni koymazlar baki, el-mudam sopoşam yad eyle haqi, beş vakt namazını seni yaxşı oku, ateş davudakın barini efendi. Huday Teala bizim mahtumulu kakamıza da cezayı hayır versin ki kavi koşkuları nazım suratından koşuptırlar, biz Müslümanla peydalanı otayız. Bir gece inşallah Sure-i Felak'ı karışan okuyup verer, ondan sonra tercüme ve tefsirine girişer. Karışan okuyuverin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasiqin izâ vakab ve min şerri neffâthâti fil uqad ve min şerri hasidin izâ hasad. Selamet olun. Sure-i Felak Medine'de inen suralardan özü de 5 ayetten teşkil olupdur. Kıskaca tercümesi şöyle: Kul aysen ey peygamber, aysen ey Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem, A'udhu men panah talep etyen bi rabbil felak danın eyyesi velen. Huday Teala
Peygamberimize öğret ya, Peygamberimize emret ya ki dan vaktin Rabbi olan Huday Teala'ga panah talep et. Huday Teala'ga sığın min şerri ma halak. Yaradan zatlarının şerrinden, tamamen mahlukatın şerlerinden Huday Teala'ga panah talep et diyenliye. Dide ayet deyiptir Huday Teala. Huday Teala'ga sığın yan. Ve min şerri gasiqin ve giycan qarankısının şerrinden. İza vaqab her vaktinki qarankaq girse, giyce tekmil qarankı olana, şu giycan şerrinden de Hudaga sığın yan deydi ayet. Ve min şerrin neffasati fil uqad ve divillere demsalyan cadugerlerin ve sahirlerin de şerrinden Hudaya sığın yan. Ve min şerri hasidin iza hasad ve her bir görüpçi hasudiyet yan, hasadı her vakti hasudçılık etse, görüpçülük etse, ondan da Hudaga sığın yan deydi ayet deyiptir Peygamberimize. Bu sura mundani bir uzak dastani ve kıssatda banqav dikkat edin. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem vaktiki İslam dini kafirlerin arasında Yahudo Nesranilerin arasında getiriyor Medine'de. Sonra bir topar Yahudla Peygamberimize kan eziyet veriyorlar ve başardığımızdan Peygamberi de yani dinini yürütmeyecek bolup İslam'ın aleyhine kan işleri etmişler. Sonra bir nese Yahudiler ki adı da Lebid ibn A'sam bolsun öz qıyınları bilen bir nese adamla bolup şol Yahudlar gelip Peygamberimize de yani cadu edecek bolupdurlar. Peygamberimize bir zarar yetiştireyipdirler. Onam şundan ne form edeyli? Peygamberimizin eline kullukçu olup yoran, Peygamberimizin öyünne hadim olup yoran bir oğlan çıkmamıştır. 8-9 yaşında oğlan. Onam yankı Yahudiler nakşa çekiyarlar, şu oğlanı da yani ağırlayarlar, pul veriyarlar, birdat etiyarlar. Sen git şol Peygamberin yankı sakkal darağı varmış da sakkalın darayan darak. Şol darağın 2 tanağını, dişini de yani devde getirdi ver. Bir de Peygamber sakkalını darağına hükmen sakkalı kasıyandır. Şol kasan sakkallarından da bir iki tane getirdi ber deyiptirler. Oğlanı da pul cağal birdat verip pulatı ağırlar. Şeydi Peygamberimizin sakkal darağının 2 tane dişini, bir de Peygamberimizin mübarek sakkalını Yahudiyle alıptırlar. Onun şondan yankı Lebid ibn A'sam öz qıyıkları cadu vermiştir. Bunu bir 11 tane düğüm bilen düğüp şondan sakkal darağını ortada koyup bir 2 tane igna koyup pulatı öz bir okuyan reveşleri varmıştır. Şöyle veren Peygamberimiz cadılayarlar, cadu etdiyarlar. Onun hurmanın yaprağından bir halta varmıştır. Şon içinde koyup da inni bunu bir yerde gömmeli olayarlar bu duanı, bu cadunu. Bunu nerede gömeli? Bir falan bir çöl yerde bir kuyu var. Şu kuyunun inki aşağında bir daş var, şu daşın aşağında koyarlar. Ta ki hiç kim tapmasın. Peygamber hemişe merid olsun deyiptani. Şondan beylek bizim serverimiz Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir meridçilik şona geliyor. Etken işlerini bilmeye, bir form bir hali, ahvali hemişe yağdayı kasıglı merid halatta olup hatta kullan öyünden çıkıbilmeyeni yapıya Peygamberimiz. Ama ne olanını öz de bilen abi. Sahabeler narahat mına, zenanaları narahat mına, ummahatul mu'minin. Peygamber'e ne olan hadiptani? Peygamberimiz öz de bilen abi, bıcırı cadu olanlığını. Şonla bir gün Peygamberimiz şeyle yatanmıştık, şol meridçiliğinde. 2 tane ferişte Peygamberimizin yanına gelip oturupdurlar. Bir baş ucunda, bir ayak ucunda. Qav dikkat edin. 2 tane ferişte Peygamberimizin yanına gelip oturupdurlar. Bir baş ucunda, bir ayak ucunda. Ayak ucundaki, baş ucundaki ferişteden soraptır. Bu Peygamber'a näme bolya, meridçiliği näme deyipdani? Onun baş ucundaki cevap beripdir. Bunu cadu etdiler, bunu sihr etdiler, dua verdiler. Şu sebepli yatı deyip cevap verdiler. Ayak uzunnaki deyiptir, kim bunu cadu etdi, kim dua verdi bu cüre deyiptir. Onu başı uzunnaki deyiptir, yankı Lebid ibn A'sam öz qıyıkları bilen cadu etdi deyiptir.
Indi bir iki tane ferişte bir-birine aytıp peygamberimize aytıp berzek bolýar Allah. Peygamberimize endi habar berip durduğu hemme zatdan. Onun ayağı uzun näki diýipdir. Labid ibn Asam duasyny nirde gömdi, nirde koydu. Onda falan yerde bir kuyu var, şoň aşağında suw var. Ya suwun aşağında bir daş var. Şu daşın aşağında koyulandır şu dua diýipdir. Şonu sahabalary getirip de yani şol duany indi ol arazyny sorapdyr, ayak uzun näki diýipdir, o näme etmeli şu duany? Peygamberimiziň duasyny aşrak bolsa, jadusyny aşrak bolsa näme etmeli diýipdir bular. Onun şonda şu duany alyp gelip Sure-i Felak, bir de Sure-i Nas, Kul a'udhu bi rabbil felak bilen Kul a'udhu bi rabbin nas. Şol duumlary okuysa, şol dua okuysa inşallah peygamber kabul bolar diýipdir. Şondan Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem birden okudan oýanýa sahabalaryň çağırýa daýy o sahabalary Hazreti Ali radıyallahu teala anhu, Hazreti Zubeyr, Hazreti Ammar radıyallahu teala anhu şu üç sahabasyna aýtdy şol kuyudan hulada duany çykardan getirin diýe. Kuyunyň suwuny boşatýarlar, görsele olukon daş we daşyň aşagynda şol dua halta barmışdy, hurman ýapragyndan bolan halta. Şol peygamberimize getirýärler, açyp görse öz sakkaldaragynyň dişi sakkaly hulada şoň üstünde bar we duum bilen döwülip de şoňa hulada dua bar okurypdyr. Peygamberimiz Kul a'udhu bi rabbil felak bilen Kul a'udhu bi rabbin nas ki ikisi 11 ayet bolýar da. Şiňe kimel Kul a'udhu bi rabbil felak 5 ayet. Geçen hafta tefsirini aýdyp geçdik Kul a'udhu bi rabbin nas o da 6 ayet. İkisi 11 ayet bolýar. Şoň düwümler de 11 düwümmişdik şol jadugerlerinden okuyan zatlary. Şonda her bir aýany okuyanna bir düwümi çözülüp Peygamberimiz yoş gawy halaty gelýärmişdik, daýylanýarmışdyk. Ahirin düwümke çözülýär, şonda Peygamberimiz öňkü ýazyk bolup sagalyp, aslan bu ýaýyn ki şumary selim meriz bolmadyk ýalyk bolup sagalyp daýylanýar Peygamberimiz. Şondan sahabalar aýtdylar, ya Rasulullah, şu jadu eden adam kim? Bize de aýt, biz şonu öldüröýli, intigam alaýlypdyrlar. Peygamberimiz diýipdirler, ýok, hiç wes biz ondan intigam almaz diýipdirler. Näme diýip? Son Peygamberimiziň mübarek adeti hiç moga öz şahsy işi üçin bir neferden intigam almaýarmışdyk. Meselen meni falan etdiler, men meriz etdiler, meni falan etdiler diýip gelip bir neferden intigam almaýarmışdyk. Her kimi öldürse de, her kimi diri oýsa da faqat Huda üçin etýänmişdik. Şeýdipde intigam alara goýmapdyr Peygamberimiz. Ýöne ulamalar azap owadan gurrun çykarýaşlapda ki hemmemiz bir belliýamallar. Sehr bilen jadu eger size bolmazak bolsa, meselen sehr bilen jadu beşler jadugerler adamyň dyrnagyna, saçyna, sakkalyna jadu etýän bolmaly. Onun gawsy, şumat bizden dyrnak kesemizde şu dırnağı salim çıkarmalı. Dırnağı salim oklasan şu dırnakta jadu olmak ihtimali bar. Şu dırnağı iki kesip üç bölüp oklamalı. Ya meselen sakkalın kaçıya yere şu sakkalını şudur şunu oklamalı. Şunu başarsan iki bölüp oklamalı. Ya uzayrak saçın olsa şunu da yani iki bölüp oklamalı. Çün sihru jadu şu zatlarda yürüyen bolmalısın. Peygamberimizin de mübarek sakkalını jadu edipdirledi. Bes ýadynızda galsyn, beter de şu dyrnak almaly bolanda salimce çykarmaly. Şonu salim çykarsan da sonra iki bölüp oklamaly. Peygamberimiz onam şu iki tane surany okuyup Kul a'udhu bi rabbil falaq, Kul a'udhu bi rabbin nas, şu bilen sihirden, jadudan nijat tapypdyr. Onam kullan kitaplarda aýtýar, her kim bir derde mubtala bolsa, sihir, jadu we başga zatda bolsun, şonu okuyup da eline bir dem salyp, şonu şeýdipde endam janyny sifalap çyksa elini inşallah derdinden dawa tapar diýipdir. Peygamberimiz de hemişe şeýit gelmişdir. Başga bir derd gelse, şu forum elini açyp da Kul a'udhu bi rabbil falaq, Kul a'udhu bi rabbin nas okuyup eline dem salyp da elini şeýle ennamyna sifap çykýanmışdyk. Hop. Kul a'udhu bi rabbil falaq. Indi bu suranyň öz tefsirine gireli. Muň ýanky aýtşymda sura näme diýip inni şu sebepli inni. Ki Peygamberimiz jadu bolup jadudan nijat taparýarlar. Indi suranyň öz ismindäki gurrunla Kul a'udhu bi rabbil falaq
aytsan ey Muhammed sallallahu taala aleyhi ve sellem men panah talep etdiyen dağın eyyeti bilen ki qaranqyny birden ýaktylyga getirdiyen Hudaý Taala Allah Celle Celaluhu şoňa panah talep etdiyen nämeden? Min şerri ma halaq. Hudaýyň hemme yaradan zadynyň şerrinden, hala şeytanyň şerri, insyň şerri, jynyň şerri, yaman ýoldaşyň şerri, giýjäň şerri, hemme şerlerden ey bar Hudaýa, hemme teleke zatlardan sana panah talep etdiyen nide aýt diýipdir Hudaý Taala. Ha. Ondan sonra bir 3 aýa gelýär. Inni hemme şerleri aýtdy da wa min şerri ma halaq diýende hemme şerleri aýtdy. Ýöne 3 tane şer, 3 tane teleke beter olakon bolansaň, telekeligi beter kän bolansaň, saýlap diýen Hudaý Taala öz başyna aýt diýipdir şonu. Birsi wa min şerri gasiqin iza waqa. Qaranqy giýjäň şerrinden wagtyke kamilen qaranqy bolsa. Giýjede de bet şer barmyşdyk. Giýjäniň özü şerde. Giýje hawa qaranqyya, şoň özü şerde näme diýip şon Hudaý Taala bir sana istirahat bolsun, halwat bolsun, bir rahat yataryň ýalap, bularda istirahat ederim ýalap giýjäni goýupdyr Hudaý Taala. Ýöne giýjäniň içinde şer eken. Meselen, şuma bir ogry günni hiçme ogurlyk etmeýär, giýjelikde ogurlyk etýär. Galtaman şonuň ýalap. Ya jengellläki heýwanatlar, derrende heýwanat, ýyrtgozy heýwanatlar giýjele şikar etýärler. Ya şonuň ýalap bir düşmanyň mawaza sana giýje däni gelip gıffiya. Ya meselen şumada selen görýän bolsaňyz, beşler zelzeleler, beşler Hudaý Taala tarapdan gelýän afatlar giýje gelýänmişdir. Biz bularda giýjäň içinde bolýan şerdatlar kän. Şo sebäpli Hudaý ýa-ni peýgamberimiz näme diýär inni giýjäň hakynda? Gaw dikkat edin. Eger bilýän bolsaňyz türkmeniň arasynda, biziň aramyzda şu giýje hawa qaranqymagyndan öňsek, gün ýaşmagyndan öňsek, bazı däne oglanlary öýe getirilýändirler. Biz de oglan wagtymyzda şu ikindi wagtda adamy oýnaýan wagty oglanyň. Olam ýana şu şam adan, hani akşamadan çekilmäke bazı öýe barmaly. Şumatda şeýle oglançyklar öýe gerýär, akşam hani bolmagyndan öňsek näme diýip? An Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كفوا مواشيكم وأهليكم من عند غروب الشمس إلى أن تذهب. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem aydıptır. Öz mal garaňyzy tawuk süýse bolar, goýun bolar, sygyr bolar. Şonu däni bazym tevlesine salyň diýipdir. Tawuk süýsäni öz keteginde gaýan diýipdir. Ve ehlikum öz ehliňizi, oglan uşaklaryňyzy da bazym öýe getirin, öýe ýygnan diýipdir Hasan men inde gurubiş şems. Gün ýaşan wagty, akşam bolan wagty şolary bazym öýe jaýlan diýipdir. Indi näme diýip öýe jaýlamaly? Akşam bolanda näme bolýar? Peýgamber başga bir hadisinde aýdypdyr. İnneş şemse iza garabat intasharatiş şayatin. Gün ýaşanna, akşam bolanda tamam şeytanla monteşer bolýar, şeytanla bir pitirýän bolmaly yer ýüzüne. Peýgamberimiz aýtdy: "Fakfutu sibyanakum." Öz oglaňyzy üýşüriň diýipdir Huda, ýa-ni Peýgamberimiz. Öz oglançyklaryňyzy basym öýe getirin, öýe çagyryň. Wahbisu mawashikum. Öz aýaklaryňyzy, öz mal garaňyzy, tawuk süýsäňizi basym öz tevlesine, öz keteginde gaýan, hatta tezhaba fahmatal aşa. Ta giýjäň garanqysy aýrylypdan wagty gelýän şaditde Peýgamberimiz. Bes illet näme boldy? Şeytanyň däni monteşer bolmagy. Şu akşam ara bolanda tamam şeytanla pitirap däni bir öz şerrini, zadyny, telekeligini ýetirýän bolmaly bendelere. Onam şu şeytanyň şerrinden mahfuz galarymyz ýalap Peýgamberimiz diýipdir, oglançyklaryňyzy, mal garaňyzy bazym tevlesine, öz öýüne salyň diýipdir. Türkmen arada da bada giýjäniň haýryndan günnüýiň şerri diýär. Türkmen aýtýar. Yani giýje bir zat gawy iş bolandan gaýtam günnüýiň şerri gawy. Günnüýi her nämesen ýaktylyk da, olan bir işiň bar bolsa, beşte şol günnüýi etsen gawy, giýje günnüýde goýsan gawy. Amma 4-nji aýat
ve min şerrin neffâthâti fil uqad. Ve olukon gurrun da şunun üstünde vaka, dikkat edin. Ve düğümlere dem salyan, düğümlere dua okuyan cadugerlerin şerrinden de Hudaya sığınyan nida ayet diptir. Cadu, sehr dip ne demek diyorlar? Ulamaların aytışına göre sehr o cadu kullan iki form oluyor, iki kısım oluyor. Birisine caduya tahyili diyorlar, tahayyuli diyorlar. O birisine de caduya hakiki diyorlar, iki kısım oluyor. Kav dikkat edin. Caduya tahyili ya tahayyuli bula bir şayet özünüz de görýän bolsaňyz ki türkmen bulara göz wagçy diýär. Fat gözüm waglaýar. Etdiýän işi ýok. Meselen öz içine pusak salýa, pusak sokýa, ya ağzına ot salýa, ya üstünden olukon maşinleri geçirtýär, amma hiç zat bolmaýar. Bula yani sen tahayyülün bilen oýnaýasyň, fikriň bilen gözüňi waglaýar. Bulara göz wagçy diýerler. Şayet görýändirseňiz olukon ýylanlary yani üstüne aylap, elinde tutup şol yılan ne? Bir tanap ya bir ağaç, yöneden gözüme şöyle koku diyorlar. Ama ikilencisi sehre hakiki, vakıan sehr ki senin zatın ve hakikatin bilen oynayarlar. Ona da yetmek kıyın, onun gurruğunu inşallah müfesselen aydeylin. O sehre hakiki yeten adam hatta asamanla uşşok deyse de kudreti bağlıya. Asamanı çıkayın neyse bizone vesile çıkıp bilýär sehre hakiki diýen adamlar. Ya meselen kitapda tutýan mesaly şey, bir adamy, meselen bir adam da şunu doğru durun zaýyna eşige tebdil edeýän näse de başarýarlar sehre hakikini bilýän adamlar. Ya bir eşigi insan edeýän, adam edeýän näse onu başarýarlar. Yani şu form kudret bas sehro jaduda. Amma ýöne aya şolar öwrenmek dogurmy? Jawazı barmy? Bizim mezhebimize göre, ehl-i sünnetin aytışına göre sehro cadu her kim öwrense kofur. Çünkü Kur'an metin öz sarahat bilen aytýar Kur'an. İnşallah işli ayetini aytyp berer. Her kim sehr öwrense, cadysylyk öwrense, şoňa kafir diýip hukmedanmaly bolýar. Cadusylygyň da asli, anlarsy yani Harut ve Marut ki Arag'ın bir Babul diýen şehrinde bir kuyuda sallanyp duran bolmaly. Onda dastany hikayeti ken ki Harut ve Marut iki tane ferişte hulasa yere gelýärler, bir näse günahlar etýärler. Onam Hudaý Taala şolara şu dünýäde azap bermeli bolupdyr ta kıyamata selin. Ola da şol Arag'da Babul diýen ýerde kuyudan asagly bolmaly. Sehro jaduny adamlara şola öwretýär. Hudaý Taala şolara aýdypdyr ki siz adamlara size gelýänlere sehro jadu öwredin diýipdir. Ýöne imtihan üçin öňçek aýdym şu gelýän adama: "Ey insan, sen sehro jadu öwrenme, öwrensen kafir bolýan hadide öňçek bir aýdym" diýipdir. Hudaý Taala faqat imtihan üçin sehro jaduny öwretmek üçin şu iki tane ferişteni goýupdyr. Meselen eger Hudaý Taala haram etýän bolsa nämesin goýýar? Bir sual ýa-da adam kellesine. Onu Hudaý Taala şu dünýäni imtihan üçin yaratypdyr. Meselen, Hudaý Taala sana araq içme diýär, amma aragy ýene de yaratypdyr. Eger araq içmellä bolsa Hudaý Taala yaratmaýan bolsa nämesin yaratypdyr aragy? Onu aragy yaratyp, ondan sonra sana içme diýär, taýin ki bendäni imtihan etjek. Men içme diýip duramdan sonra aya şu bende içýäm ýa içmeýäm aragy. Şonu bilmek üçin goýupdyr Hudaý Taala. Sehro jadu da şonuň ýaly. Her kim bar peýdalansa kafir bolýar. Amma onda da Hudaý Taala goýupdyr, şu feriştelere öwret diýipdir imtihan üçin. Aya kim barýarmy bir adam öz imanyny goýup, imanyny terk edip sehro jadu barýan adam barmy ýokmy? Hudaý şonu görmek üçin, şonu imtihan etmek üçin sehro jaduny goýupdyr diýär. Sure-i Bakara'da şon gurruğun gelýär. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا أُنْزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ. Ol birda iki öwredilipdi sehro jadudan iki tane ferişte, odaki Harut ve Marut bolsun atlary, öýde de Babulla, Arag'ın Babul diýen şäherinde bir kuyuda ýa-da ýalat sallaglydy.
وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ İnne her kim son yanına barıp öğrenecek bolanna Hudaý Taala diye öğretmeýär şol iki ferişte hatta yaqula innema nahnu fitnetun fela tekfur. Şola aýtýarlar hey insan bawasyp imandan çykyp dinden çykyp kafir bolup nämetçik sehri öwrenip nämetçik jaduny öwrenip diýip aýtýarlar. Onum gelýän bende biçara insan ay iman gerekdi ama sehru jadu gerek diýip öwrenýänne badiýar. فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ Ama öwrenýän zatları näme? Şolardan sehru jadu öwrenýärler مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ Bir erhiley, bir hatun tamamen muhabbet bilen, tamamen işq alaga bilen gezip gören erhileyin arasyna açýarlar. Urş oklat ýaşan arasyna, talak berdirip diýe bir-birine. O ýaşanyň ýaly näzire jawan oglanlar, näzire jawan gyýlan bagtyny baglaýarlar şu sehri jadu bilen. Ya hatta bir jawan oglanyň aklyny çaşyrýarlar, şu doa berme bilen, sehr etme bilen. Hudaý Taala şunu ýaratlar öwrenýär şola diýipdir. Biz Kur'an'ın sarahat aýdyşyna görä, ola ýani kafir bolýar. Her kim jaduger bolsa, sahir bolsa şol kafir diýip hukmetmeli bolýar. Hatta bir gün enemiz Aýşa radiyallahu taala anhaň ýanyna bir jaduger zenany gelipdir. Gaw dikkat edin. Bu Harut we Marut'un ýanyna da barmak ansatda bolmaly ha. Meselen her kim barakan şondan jadu öwrenip gaýtyp başarmýar. Bir nefer şolardan bar öwrenip sahir boljak bolsa, öňçek bir olokon sahirleň ýanyna baryp, olokon jadulyň ýanyna baryp da şolara şagirdlik etmeli, näse wagtlar. Ondan sonra da nagadarha etmeli iş var ki bizim eşitişimizde mesela bir misali şol adam, mesela Harut we Marut'un ýanyna barjak bolýar, 40 güllap iyi bismillah diýär. Çörek iýmeli, su bismillah diýär, 40 güllap. Ýa-da näme etmeli? 40 günün isinde bağışlan, sığırın tedegini yitti, fiğdigini spiyörmeliye. Şu Harut-u Marut'u yetecek adamlar. Ama şunu etdiğerle tayinki yetecek bolup şoma. Yoksa näse wagtlar, ökde sahir jaduň elinde de yani temrin öýärler, näse zatları hulasa etmeli işleri var. Ahirin etmeli işler, yan faýçymy ýalyp 40 güllap agzyňa çörege degirmeliler, suwa degirmeliler, iyi bisjek bolan sığırın nezasatyny ýetmeli. Şey de Harut-u Marut'a yetýärler diýär. Bir gün enemiz Hazreti Aýşa radiyallahu taala anhaň ýanyna şoň bir jaduger denany gelipdir. Gaw dikkat edin. Men tawba etsek diýipdir, aýa tawbam kabul bolarmy hadipdir. Hazreti Aýşa diýipdir, sen näme eden işiň bar? Onda men jaduger diýipdir. Jadugeri näzire öwrendiň, şona etdiler, şondan gurrun ber diýipdir. O jaduger inni öz şerh hal edipdir ha. Gaw dikkat edin, näme jaduger bolanyny aýtyp beripdir. Men şunun ýanky aýdyşymy ýaly näçe wagtlap şagirdi ötüpdir, näçe marahilleri tey edipdir. Şeýdipde Harut we Marut'un ýanyna bardym diýipdir ýanky denana. Harut we Marut'a maňa sehr jadu öwret diýende, ola diýdi, "Baba sen näme diýip öwrenjek? Öz imanyny ellenmerip, dininden çykyp, ahiretde tamam hemişegi däni dowlahy bolup nämetçik öwrenip ýörme diýip kän tapşyrdylar maňa. Wagda nasihat etdiler diýipdir. Ýöne men onna da ay imanymdan da gitsem çyksam çykaýmyşyn öwrenjek diýdim diýär. Onam ola aýtdylar, onna falan ýere gidersen, şu zatda bir kul bardyr, bir ýatan kul bardyr, şonuň ýanyna baryp da sınja etdiripdir şoň üstünde. Onam ýa-da zenana aýtdy, men şeýlek bardym, kulü gördüm, amma şol iş etmäni gorkdum diýär. Gorkup ýene öwrülip bardym Harut we Marut'un ýanyna. Onam bola soraşdylar, "Näme etdiň?" Ona şu forum bardym, istinja etdim. "Näme gördüň?" diýdiler. Ona hiç zat göremek dedim. Ona ýok, sen eden näme bolmaly? Eger şeýlek baryp istinja etmeden biz saňa ýani öwretmeýäs diýdiler. Onam şondan baryp da ýene ýamaşgap şu kulüň üstüne bağışlan istinja etdim diye birden içimden bir atlı yaraqlı birden çıkıp gitti diye daşarıp özümden vücudumdan çıkıp gitti diye. Onam yörtüp barıp Harut we Marut'a aýtdym, menne şu barym edemde içimden bir atlı yaraqlı bir adam çıkıp gitti, bilmedim näme diýeni näme diýen diýdim diye. Şonda Harut we Marut aýdypdyr,
imanuki qad kharaja anki. İmanın da ol senden çıkıp gitti deyiptir. Atlı yarıqlıqdan sen imanın da indi sen kafir insan deyiptir. Indi sana sihr jadu öğretge asbab deyiptir. İmanını elden beri Allah ta ki sihr jadu öğrenecek bolup. Onun bana sihr jadu öğretdiler diye. Men her bir zatı iflesem fakat tasavvur edamallı şoňa, fakat fikrime getiramallı şoň öýde hutba bolýardy diye. İmtihanan meselem bir günniye öz fikrime öňümde buğday gelsin diýip şonu ifledim diye. Onun bir fikrimde sallym bir tasavvur etdim buğdayı, gözüm açdym gördüm öňümde buğday varmışdyk diye. Onam ýene de gözüm yumup şu buğdayla hemme jüdäni yere ekilip gögürüp däni hay ormaly wagt orak ýalyk bolsun diýip däni bir fikrime şonu getirdim, gözüm açdym kullan tamam bir ekilligiň içinde duranmışdygym ýa-ki buğdayla ekilipdir, gögürüpdir, ulalypdir, ormaly wagty bolupdyr. Indi sihr jaduň etýän işe. Öz ýanymdan tasavvur etdim şular hemmesi uğun bolsun diýdim, gördüm näçe kiýse uğunma öwümde. Şu uğunla hemmesi çörek bolsun diýdim, gördüm hemmesi çörek bolup otyrlar diýe. Holasa her näme isledim ben tasavvurma getiramaldy diýe. Sihr jadu şu formda. Ýa-da aýtdyk bir insany eşek etsek diýdi falan şu adamy eşek tasavvur edamaly şoň öýde eşege tebdil bolýar. Ya eşeği insan tasavvur etsen tamam insana tebdil bolýar diýe. Sihr jaduň şu dura gudraty bar. Ýöne imanuki qad kharaja anki diýen gurrun olakon. İman senden çykdy sen kafir bolýan. Tamam gudrat gelýär sana, amma iman senden gidýär. Onam şu forum şerh halyny aýdypdyr. Aya maňa tawba barmy diýipdir Hazreti Aýşe radiyallahu taala anha. Hazreti Aýşe diýipdir, eger sen sihr bolup jadu bolan bolsaň, leysa laki tawbatun. Sana tawba ýok diýipdir, tawban kabulla. Madamy ki ýamaşhap iman getirip, ýamaşhap mu'min bolmasaň, onuň tawba etmeden tawban kabulla, çon sen kafir insan diýipdir. Bes sihr jaduny gidip de öwrenýän insanlar kafir hukm bermek dogurdur. Amma ýöne bir şolardan barıp yani dua almak ya şolan faallarına kulak asmak faalmin Türkmen faalmin ya da ya Furhan niye baranda olu gurrun berýärler. Ay sen olokon boğan baýjatdyrsın ya zaýat aljakdyrsın ya mesela berşikast boljakdyrsın ýöne dogunyň kömek etsek birdat ya sen oglan boğa dogunyň sen ogurluk etdir. Şunu ýalyp bir gaýpdan habar berýärler. Her kim barıp şol dua berýän, şol ýalyklaryň ýanyna barıp da şolaň kefine hawwa berse, Peýgamberimiz näme diýipdir? Men ata kahina aw irrifan fasaddaqahuma biqawlin faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu taala aleyhi ve sellem. Her kim şu Qur'anyň ýanyna, palmeniň ýanyna, hal venanaladan oturýandyr, maşadyňda ýani ziýaratynyň döwreginde sana faal bereýin faal hafiz bir zat diýerler, inanmalydyr musulman dogallar. Şolam aýtýanma, hay dogry aýtýar diýilse, fakat kafara bima unzila ala Muhammad. Peýgamberimize inen dine, diyanata, Qur'ana, Hudaýa inanmadygy şol adam kafir bollugy diýipdir Peýgamberimiz. Biz olaň ýanyna baryp özümiziň halyny aldyryp, ya olardan näni, ýankaýtşymyz ýalyk bir ärheleň arasyn açma, bir oglanyň gyýdym däni bagty açylmasynlygy dua alma, bulan hemmejigi bir olukon, günah we iştibah zatdyr musulman dogallar. Ahirki gurrunla inşallah şu bilen jelesäne soňlar. Aya sihr jaduň öwüne geçmäne bir dawaý bamy, bir emi bamy näme etmeli? Mesela biz özümizde sihr jadu bolmar ýalyp, bize dua berilmeli ýalyp näme işletmeli? Gaw dikkat edin. Evvelki jelesäň evveline de aýtdyk. Mesela sen dyrnagyny kesýän, ya sakkalından bir sakkal gaçya bir kidany kıl, ya saçın dökülýär, şolar da yani iki bölüp oklamaly, taňky sihr jadu ýürümesin. Ondan soňra da şon ýalyk bir ýerde gorkasaň, ay maňa sihr jadu bolarmy hadisen, bir defa kul a'udhu bi rabbil falaq we ýene bir ýerdekde kul a'udhu bi rabbin nas, şu iki surany okyp da
öz eline dem salıp elinde yani bir ennamına fükat çıkmalı ta ki sihr cadu sana eser etmesin diye. Şu iki sure da muhimdir. İnşallah ahirin ayet ve min şerri hasidin ila hasad vaktimizde boluşup geliyor. Bunu inşallah bunun tefsirini adını inniki hafta koyar. Yani ahirin gurrun bir cavan oğlan bir qiyda aşık bolupdur. Şonun eşkinde gelipdir. Yani bu cavan oğlan bir fasikmiştik, bir fazir. Hulasa namaz yok, ibadet yok. Şuculurak gelip gören lata oğlan. Ama aşık bolan qiydi bir İslami xanavadıda, dindar xanavadıda, Huday bilen, namaz bilen, Kur'an bilen işi olup gören xanavadıdanmıştık qiydi. Belli bir zat haslıgar iyi bir yarı kabul olmaya. Ona verilecek de değil ya. Bu oğlan men her ne edip doğada şu qiyda yeterin ya. Etdiyen işi de men sihr bilen, cadu bilen, dua bilen, tumar bilen şonu eyyelerin aların diye, onun kudretini biliyormuştuk. Şondanla öz yurdundan çıkıp sihr cadunun mədeni olan Hindistan'a gitti ya. Hindistan'da sihr cadu kârna. Hindistan'a gidip şu tarafta minniyen cadugerlerin yanına var ya. Şondan özün aytıp beriyor, şu sıra men bir qiyda aşık men, şonna alacak bolyan, beren akla sen dua bilen şon ma Allah ver diye. Falansıda pullu bereyinip kân pullarda eltiye yanına. Onun bu caduger diye mun hiç muşkulu yok. Men onun diye daş ederin diye yalıp erti gel inşallah duan teyyar diye. Şondan oğlan hey erti beğenip hoş olup bariya cadugerin yanına. Caduger diye men mutaassif başarmadım onu dua verip bilmedim diye. Men duam ötmedi ona geçmedi diye. Onu men ne edeyim? Onu men bir falan dostum ma menden ne öptü sihr caduda sen şon yanına var eğer de olsa şol sana berer diptir. Şondan o dostun yanında da var ya caduger sahirin yanına. O da şeyle erti gel bereyinliye erti bariya o da verip başarmaya. Şondan bir diye yankı caduger, ikinci caduger diye bunun hey yora ağır da diye bu cadun diye bir alacak dua. Şu kullem hemme cadugerlerin, hemme sahirlerin birisi tane ustadı var, o da şuma diri falan yerde deyip adres veriyor. Sen şuna git de şu duanı al. Eğer şu berip bilse berdiği, berip bilmese başka hiç kim yanına varıp görme. Şundan anırda olakon caduger yok deyiptir. Şundan bolya deyip adresini alıp ona da gitti ya. Nadirha pullu veren, dağıtlı veren. Onun hahiş veren, temenna verenle dua almalmıştık ondan. Bundan ne şerha hal edip, ona şu dua veren bana qiydi ever diyarı, o da bolya erti gel. Erti bariya, görsüp bu da başarmaptır duanı. Şondan bir soruya cavan oğlan ne mi deyip dua verebilmeyenler? Şöyle öptü caduger, sizden erhilin ağzına çıyanlar. Nağadarha cavanın baktını yatıryanlar. Nağadarha iki doğunun ağzını vuruşturyanlar. Sihr veren, dualı veren, tumar veren. İzin acele sizin başarmayanlar qiydi deyip soradım diye. Şonda o caduger aydıptır. O qiyidin taşında bir olukon seper var. Olukon set baki bizim duamız aslan geçmiyor şona deyiptir. O ne mesela? Onda sen alacak bolyan maşugan qiyidin Sure-i Bakara'nı biliyor deyiptir. Sure-i Bakara ki Kur'an'ın ikinci suresi bir uzak sure olan biri şonu biliyor. Her kim Sure-i Bakara'nı bilse bizim sihr cadumuz ona ötmeye, geçmeye deyiptir. Sure-i Bakara şonu önüne bir sefer olup duruyor deyiptir. Bizim duamız ona yavıymaya deyiptir. Biz şu sıra başardığımızdan şu sureli veren, Kur'anlı veren kan aşinayı tafayılın ta şu forum olukon havfu hatarlardan nizat taparmız yalar. Yöne ahirin zat eğer de yani mesela dua alacak bir neferin dişi ağrıya, kellesi ağrıya, oğlu olmaya ya kırksiyeleden çıkmalı bu duaların işgali yoktur ha. Bu duaları beriyen, görmeli eğer Kur'an'dan yazıp beriyen olsa eğer de yani Peygamberimizin aydıp giden sözleri var, o dualı var, mesnun dualı, şolun üstünden dua beriyen olsa bunun müşkülü yok ha. Bunlardan inşallah alıverin ki bu da sebeptir benden qavu olmağına. İnşallah ahirin ayetinde inniki hafta aydıkta eştirer.
Yöne öz bilişiniz ýalyk şumat safar aýynyň içinde otyr. Safar aýynda ahyrky çaharşemesinde serwer alamiyan bolan, mefhar mewjudat bolan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu taala aleyhi ve sellem merizlap da safar aýynyň ahyrky çaharşemesinde merizlap Rabiul Awwal aýynyň evvelki doşanbe gününe dünýäden geçýär peýgamberimiz. Onuň şu safar aýda inniki çarşamba, öňümizdäki çarşamba peýgamberimiziň merizlen güni. Şoňa da türkmen gara çarşamba diýip aýap berýär. We peýgamberimiziň merizlemeginden başga da kullen bir ýylyň içinde 320 000 bela we afat göňden ýere gelýär diýär. 320 000 afat we bela ýere inýär asmandan aşağı. Onun hemmecide şu kara çarşamba günü inýär diýär. Kara çarşamba günü evvelki asmana gelip, onun ýoş-ýoş şu afet belaly seň üstüne gelip durmaly. Ýöne şol afet belaly gorymak üçin, şolardan nezat tapmak üçin bir 4 rekat nefil namaz okuymaly. Şu çarşamba günü günnevi 4 rekat nefil namaz okuymasynyň tarygaty niyet kılım okuyman 4 rekat nefil namaz diýip durmaly. Onun her rekatinde bir däne elham gowýatda saklan 17 defa inna a'taynakel kevser üswedek kul a'udhu bi rabbi kul huvallahu ahad bir gedek kul a'udhu bi rabbil falaq bir gedek de kul a'udhu bi rabbin nas. Şolar her rekatinde okuymaly. 4 rekat her rekatinde elhama her rekatinde okulýar. Onun 17 gedek inna a'tayna üswedek kul huvallahu bir gedek de kul a'udhu bi rabbil falaq bilen kul a'udhu bi rabbin nas. Şolar okuyup namazdan sonra da kol galdyryp dua etmeli. Öz dilim bilen türkmençe dua edibermeli. Eýbar Hudaýa, şuun kunna peýgamberimiz meriz bolan güni, şuun kunna nagadar ha afet bela göňden ýere inýän güni, eýbar Hudaýa biz bendeleri, ejil bendelerini şu gelýän afet belalardan saklawar, gorýar diýip izinden türkmençe dua etmelidir. Şeýsek inşallah Hudaý Taala hemme azaplardan we hemme afet belalardan mahfuz saklar inşallah. Hemmemiz bir elham isqulullah okuyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Ahunna edilen bir dua etsin biz amin diyoruz. Allahümme amin. Allahümme amin. Rahmetli yağının hakkında, merivlen hakkında inşallah duada bolaverin. Amin. Allahümme amin. Salatu ve selamu ala eşrefil Allahümme amin. Amin ya Allah. Amin ya rabbil alamin. İlahi Fakir Perverdigara şu oturun bendelerin hemmesi amin. Gerçi okurşunda kemir keser olsa da Hudaýa öz fadly kemerini kabul edip boşun tawab kemerini Hudaýa awal hedefleri fugatdır fakirlerine Allahümme amin. فأزواج متحرات لغونا علماء لغونا شريك لغونا أولياء لغونا حطونا شو أطلنا الجماعة تنميد لعنة سميمون أتدن بابدن دايدن دايدن آغدن إندن غاينن كوركتن أردن مسؤولدن أنشتن بلشتن دوستن ياردن غر خاقدن غر مامدن غر رجدن دايدن دايدن çıkandan stattan şagirdden hacı yoldaştan doğa doğa ditapşırından el hasıl bizim kapımızdan oturan cemaatin oğuzun milyar içiminden şakinler için bu işdaşlar için bu Hudaýa öz hadyr nadyr şol benderiň at-tabiatlarynda ýokdur, şol benderiň adaptaryny götürüp, eger rahatda we derejen belende kabullar nurladyp, merqatlar munawwar ruhlar şadat kunalan ahwat çaylar cennet edip, we şu oklan hatmy şeriflerin tawab temerini şolan hemmesini ruhlarına bakşydy. Hudaýa öz kabul kabul etsin. Amin. Hudaýa jumhuriýet jan hormatynda Hudaýa öz kabul şu dualary kabul edin. Hudaýa maryýdan öz şifa berýär. Hudaýa hajyny da adam hajyny özüň bitirip berýär. Hudaýa Hudaýa
hemmelen günahlarını Hudaýyň mağfiret edýär. Hudaýa hemmelen sinen cennetde Resulullahyň karşısynda asagynda Resulullahyň bile oturmak hemmem nesip edýär. Hudaýa Hudaýyň bereketli, rahmetli ýaglynyň Hudaýyň ýagdyrýar. Eýwan imtihany Resul Hudaýyň gol edýär. Hudaýyň gaýgylarymyzy gamlaryny Hudaýyň aýyrýar. Hudaýa hemse kapymyzda toý tutup, kejebe tutup gyýyp çıkaryp oğul öýlermi Hudaýa hemmem nesip edýär. Hudaýa ol doganyň musibet etipdiler. Hudaýa onuň da günahlarını musibet Hudaýyň jazaýy haýr bersin. Hudaýa hemmem Hudaýa ruhlan şahat gidenlerin ruhlan şahat edýär. Galanlyny Hudaýa berýär. Hudaýa hemmem günahkarmy Hudaýa ýadykly kulumyz Hudaýa hemmem ýadyklyny öňüne geçirýär, günahlarını affedýär. Amin ya Hudaýa biziň günahlarymyzy affet, biziň ata-enelerimizin günahlarını affet. Bizim ehli awlatlaryň günahlarını affet. We dogada wali tawşyny adam günahlarını affet. We bizde hakly adamlaryň günahlarını geçirin. Hudaýa şu etýän dogalarny, şu etýän dileklerni Hudaýa öz fadlyny kabul etýär. Hudaýa bu dünyada ahiremde iman nasip edip la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ın dillerinde cari edip imanı kamil bilen dünyada gitmek Hudaýa hemmemden nasip edýär. Amin ya Allah. Sallallahu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve Hudaýa şinýat jeletelerni Hudaýa öz hayr bereketini berip Hudaýa günme-günden ziyade edip Hudaýa hemme gelin adamlaryň Hudaýa günahlarını mağfiret edýär. Rahmetke ya Rahman